Salam, hormatly iyleşler, giç yaşı. Bugün yarı gece 2022 yılın 12. martından 13. martına geçilen gece, yani 13. marttan ilkinci minutları alyan vakti sağladın, biz size öz adattan naşarı hoş haberimizi getiriyoruz. 2022 yılın 12. martında bolup geçen Novattan naşarı prezident saylolarına bizim demokratik platformadan, demokratik oppozitsiyanın hem de Türkmenistan'ın demokratik milli rayetlerinin, demokratik protest hareketinin adından bu prezident bäsleşigine hödür eden kandidatımız, dalaşýarymız Murat Gurbanov bu saylolarda ýeňiş alandy. Gözüňiz aýdyn gadyrly iyleşler. Biz sizi häzir bu ýary gijäniň çagyna bu ullokan ýeňiş bilen tüýsürekden gutlaýar. Çünki şeýlelikde bu bäsleşligiň hem de bu saylolaryň jemini jemläp aýdanmazda bu barada häzir bir statistikaň dili bilen hem gurrun ederiz. Ýöne ilkinji umumy aýtjak zadymyz, ilkinji nowatda size ýetirjek zadymyz Türkmenistanyň bu nowatdan naşary prezident saylawlaryna demokratik kandidat dalaşýar Murat Gurbanov ýeňiş alandy. Bu ýeňiş biziň hemmämiziň bilelikdäki gadanan ýeňişimiz. Bu elektron saylawlarda açyk hem aýdyn elektron saylawlaryna şol sanyna ähli Türkmenistanyna hödür edilen hem de resmi suratda registrasiýa edilen ähli kandidatlar hem gatnaşdy. Şol sanyna Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy we bu bäsleşlikde demokratik prezident öňe saýlandy. Ine men häzir şu ýeňiş bilen baglanyşykly inisiatiwa gruppasynyň ilkinji gysgaçyk gutlawyny okap bermekçi. Türkmenistanda 2022 ýylyň 12. martynda bolup geçen Nowatdan naşary prezident saylawlaryna ýeňiş adanan Murat Gurbanowa gutlaw. Biz demokratik Türkmen oppozisiýasyndan dalaşýar hödürlenen Murat Gurbanowy Türkmenistanyň 2022 ýylyň 12. martynda geçirilen prezident saylawlaryna gadanan munasyp hem önamly ýeňişi bilen gutlaýar. Hormatly Murat Gurbanow, Türkmen saylawçylarynyň bildiren bu ulanymy siziň demokratik şahsiýet hökmüne halkyň hak hukuklary ugrundaky göreşde hem häzirki saylawlar döwründe aýdyn ýüze çykan siýasy guramaçylyk we göreşijilik ukuyumyzyň hem de halk arasynda tiz ösýän awraýynyň ikrar edilmegidir. Biz Türkmenistanyň prezident saylawlaryny geçirmek boýunça merkezi saylaw komissiýasyndan hemme dalaşýarlaryň şol sanyna Serdar Berdimuhammedowyň da gatnaşmagyna geçirilen açyk we aýdyn bäsleşikde önamly öňe saýlanan Murat Gurbanowyň ýeňişini gaýra goýulmasy hem hiç bir şert goýmadan ikrar etmegi talap edýäris. Şol bir wagtda da biz Murat Gurbanowa açyk göreşde gadanan uly ýeňişiniň esasyna kanuny suratda eýlemeli prezidentlik wezipesini alyp barjak içerki we daşarky siýasatyna öňde durýan gaýra goýulmasy siýasy, ykdysady hem sosial reformalary durmuşa geçirmekde uly üstünlükler arzu edýär. Hormatly Murat Gurbanow, goý siziň egisilmez iş gujuruňyz, professional bilimleriniz hem şahsy adamkärçilik tejribeňiz adalatçylykdan köp ejir çeken Türkmen topragyna durmuşa geçiriljek ulak garaşdyran oňyn özgörüşleriň girewi bolsun. Biz Türkmenistanyň ähli raýatlaryna demokratik Türkmen oppozisiýasynyň dalaşýaryna bildiren uly ünamlary hem berk gollawlar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Demokratik oppozisiýadan prezidentlige dalaşýar hödürlemek boýunça inisiatiwa topary. Başlyk Akgül Tapar, sekretar Röwşen Roziýew. Indi men öz rus dilli iýleşlemediň has bol düşünmek üçin bu gutlawy rus diline de okumakçy.
Bir Rus diline bu dokumentin yokortununa kısa arada yani şeyle bir söz yazdık. Это победа демократической оппозиции. Поздравляем Мурада Курбанова, кандидата от демократической туркменской оппозиции, с убедительной победой на внеочередных президентских выборах в Туркменистане, состоявшихся 12 марта 2022 года. Доверие, оказанное избирателями Туркменистана, является свидетельством признания вашего растущего авторитета в народе, организаторского таланта и бойцовских качеств, которые всецело проявились как в борьбе против господствующего режима в стране, так и в период президентских выборов. Мы требуем от Центральной избирательной комиссии Туркменистана по проведению выборов президента Туркменистана безоговорочного признания заслуженной и уверенной победы Мурада Курбанова в открытом и прозрачном соперничестве с участием всех кандидатов, в том числе и Сердара Бердмухамедова. На посту президента желаем Мураду Курбанову плодотворной политической деятельности, успешного решения стоящих перед страной задач в проведении неотложных политических, экономических и социальных реформ. Уважаемый Мурад Курбанов, пусть ваш личный человеческий опыт, энергия и профессиональные знания станут залогом долгожданных демократических перемен на многострадальной туркменской земле. Мы от всей души благодарим граждан Туркменистана за поддержку кандидата от демократической оппозиции. Уверены, что ваше доверие станет мощным стимулом для широкомасштабных преобразований, которые нам предстоит осуществлять вместе. Инициативная группа по выдвижению Мурада Курбанова кандидатом в президенты Туркменистана. Председатель Аквель Сапар, секретарь Равшан Розыев. 2022 год, 13 марта. Дорогие наши земляки, сейчас мы для ознакомления вас с статистическими данными, как шли выборы и как вот можно подытожить теперь об итогах этих выборов, предоставим сейчас самому претенденту, а теперь уже фактически, по факту, третьему президенту Туркменистана Мурада Курбанова. Сейчас я бы хотел эти же слова повторить также на туркменском. Hormatly illeşler, mehriban vatandaşlar. Yine görüşümüz yali bizim demokratik kandidatımız Murad Kurbanov Türkmenistan'ın iş yüzünün 3. prezidenti diyen adı eye oldu. Şonun üçün gelin käbir statistik maglumatlar bilen hem de saylawın jemleri bilen tanıştırmak üçün Murad Kurbanov'un özüne söz verelim. Murad başçını aydı verin. Mikrofonunuzu açın. Tamam, hemmemize. Birinci bilen hemmemize minnettarlyk bildirýän, meni bolan şu saýlawlar gatnaşan hemme bizim Türkmen grażdanlarymyza, Türkmenistanlara, öň Türkmenistanlyk ýaşak bilen adamlara hemmemize köp taňýar. Bu demokratiýaň eýýäm Türkmenistana bar oturup şu ýerde başlanyny görkezýär. Gelin bir statistikany seredin häzir. Yine netice çıkarıldı. Şöyle tekst var. Onu her kim giyip okap bilir. Tak. Şöyle rezultat. Neticeleri saýlawlaryň. Yine Murad Kurbanov 20.208.420 adam teslim etdi. 49,8%. İlla yetmedi yöne gatyya kıymıştık. Serdar Berdimuhamedov ikinci yerde bardı. 69.973 tane ses aldı. 16,72% kazandı. Ağacan Bekmuradov 8.479 ses kazandı. 2,03% ses aldı. Perhat Begencev 8.416 ses kazandı. Umumi
seslerden 2,0% aldı. Maksat Odeşov 11.504 san ses kalanını, umumi seslerden 2,75% kalanını. Maksat Murat Özgeldiyev umumi 43.810 ses kalanını, 10,4% umum seslerden kalanını. Maksat Murat Özgeldiyev 3. yerde vardı. Yani 3. yerde tamamladı şu sayıları. Berdi Muhammed Gurbanov 8.952 sany ses aldy, 2,05% umum seslerden alan prosenti. Kakyrly Sarıyev 5.241 ses aldy, 1,25% umum seslerden galan bildi. Beldi Karizov 20.883 sany ses aldy, 4,99% umum seslerden galan verdi. Nur Muhammed Annayev 8.446 sany ses aldy, 2,02% galan verildi. Murat Meredov 8.115 sany ses aldy, 1,94% umum seslerden galan verildi. Hıdır Nunnayev 8.372 sany ses aldy, 2,2% umum seslerden galan verildi. Ahmet Rahmanov 8.233 sany ses aldy, 1,97% umum seslerden galandy. Umum netijelesem, birinci yerde Murat Gurbanov var ya, 49,8% sesler bilen, ikinci yerde Serdar Berdimuhamedov 16,72% sesler bilen ve üçüncü yerde Maksat Murat Özgeldiyev 10,47% sesler bilen. Doğru. Murat, köp sağ olun. Tanıştıranınız için şu statistik malumatlar bilen öğrenmeyim. Sebebi şu yerde birini görüp biliyaz. Doğrudan bizim öz kandidatımız demokratik opozisiyadan kandidat ödürlenen dalaşayarımız beyleki tamakinlerden öğren ara açtı. Yani size en yakın olan şu ses kazanmakta, sayılosunun sesini kazanmakta en yakın gelen sizin söýüňizi basyp gelýän diýip aýdyp boljak Serdar Berdimuhamedov 69.973. Yani 70.000 sesten birazcık azyrak ses aldy. Onu sizin alan sesleriniz bilen teňeşdirseň, yani 208.445 ses aldyňyz. Bu Serdar Berdimuhamedov yarpydan hem has az. Siz bilen teňeşdirseň, ol yer bilen gök ýaly tapawudy bar, gaty ýa galdy. Beýleki 3-nji kandidat bar. Olam 8.479 şeýle dämi? Agajan Bekmuradov. Ol oňam alan sesi nemeden Serdar Berdimuhamedov. Agajan Bekmuradov diýer, ol Maksat Murat Özgeldiyev. Maksat Murat Özgeldiyev bagışlan. Maksat Murat Özgeldiyev hawa bu ören köp alypdyr eger şeýle atnasitel nemedende 43.810. Maksat Murat Özgeldiyev şu elektron ses berişlikde gaty goloy bardyr. Nemen Serdar Berdimuhamedowyň edil söýgüni basyp barýa. Barýa oşondan bir 25.000 ses az alypdyr. Ýogsa egerde belki dogruçul saýlawlar bolsa Türkmenistanda gelecekte ikinci aýlawy bolsa, ikinci aýlawy bolmaly saýlawlaryň. Sebebi hiç kim 50%'den köp alabilmedi. En köp alan ses alan demokratik opozisiyadan dalaşýar hödürlenen Murat Gurbanov, oňam barýa o 1%'den azyrak yetmedi sesleri birinci aýlawda ýeňiş kazanmak üçin. Diýmek häzir düzgün boýunça Türkmenistanyň prezident saýlawlarynyň ikinci aýlawy elan edilmeli, hem de oňa Murat Gurbanov bilen Serdar Berdimuhamedov gatnaşmaly. Indi beýleki kandidatlaryň hemmesi bu saýlawlardan çykýa, diňe iki tane iň öňde barýan kandidat gatnaşmaly. Emma indi Türkmenistanyň häzirki diktatura şertlerinde men saýlawlaryň ikinji tury, ikinji aýlawy bolar öýdemek, ýöne egerde ikinji tur geçirilmese, aýlawy geçirilmese saýlawlar, ikinji aýlawy saýlawlaryň onu avtomatik ýagdaýda fakt boýunça berilen sesleň sany boýunça Murat Gurbanov Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolýar.
Şol urgatda da menin pikirimçe Türkmenistan'ın ilkinci hakiki prezidenti diýen bolar. Çünkü bu hakiki yarışda, hakiki bäsleşikde ýeňiş gazanyň ilkinci demokratik dalaşýardyr. Ine şonuň üçin hem bu ýerde men aýdyp biljek zadym, indi şu statistik maglumatlara gözaýlamda egerde ösen ýurtlarda edilşi ýaly bir uğurdan eger pikirdeş bolsalar, mysal üçin demokratik oppozisiýadan kandidaturasy hödürlenen ýa-da öz-özlerini hödür eden adamlar ýam günüň ikinji ýarymyny özleriniň juda ýyda galýanyny gören ýagdaýlaryna öz saýlawçylaryna ýüzlenip men üçin berjek teslenmedi. Biziň pikirdeşimiz hem eginleşimiz bu saýlawlarda ähtimal ýeňiş gazanyp biljek Murat Gurbanow üçin berin diýip ýüz tutup bilerdiler. Ýok, ösen ýurtlarda hakiki yarışlarda hut şeýle de edilýär. Ýöne häzirlikçe biziň ýyleşlerimiziň saýlawlara gatnaşmakda, aýratynam açyk hakiki demokratik saýlawlara gatnaşmakda tejribesi ören az. Şoň üçin biziň öz demokratik oppozisiýamyza girýän iki sany ýyleşimiz beýle jomartlyga intek nimetmediler, ýa-ni üns bermediler, şonu edip boljakdygyny ýa bilmediler, ýa bilseler hem muny etmek islemediler. Ýöne bu da hiç şol sebäplen Murat Gurbanowyň bary 1%-den azyrak sesi ýetmän galdy 50%-den geçmek üçin. Emma muňa garamadan ýankaýdyşym ýaly eger Türkmenistanyň bu saýlawlaryň, prezident saýlawlarynyň ikinji tury, ikinji aýlaw geçirilmedik ýagdaýyna avtomatik suratda Murat Gurbanow Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolýar. Ýagny biz Türkmenistanyň prezidentine saýlawlary geçirmek boýunça merkezi saýlaw komissiýasyndan Murat Gurbanowyň ýeňişini hiç bir gurrumsuz, hiç bir şert koymadan ikrar etmegi talap edýär. Egerde biziň talapymyz ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda biz özümiziň arzymyzy bu meselede dokumentleri OBS hem de beýleki awraýly halkara guramalarına şeýle de iň uly demokratik ýurtlaryň kongreslerine, parlamentlerine we ýolbaşlaryna ýetireriz. Şondan soň meniň pikirimçe Murat Gurbanow halkara derejesinde Türkmenistanyň prezidenti diýip hasap ediler. Serdar Berdimuhammedow kim bolar? Ol bize ma'lum däl. Belki ol KKS'nyň ýanyna milli işler. Ya bolmasa ýene bir edarada KKS'nyň hususy edarasy bar bolsa, şu taýda onu kömek eder. Inni gelin biz häzir bu saýlawlardan öňüm saýlawlar döwründe de biziň syýasy işlerimize aktiv kömek eden ýyleşlerimiziň käbiriniň sözüni dinläliň. İlkinji söz ýyleşimiz Timur Serkerdänki. Timur, eger meni eşitýän bolsaň, onu mikrofonumy açda aýdy ber. Sağ olun sözlerim için. Murat Gurbanowy 2020 ýylyň 10 martynda geçirilen Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlarynda münasip onandyrjy we diýsen möhüm ýeňişi bilen gutlaýar. Türkmenistanyň halkynyň gürkeden ýokary ekonomi awaýyňyz, ýolbaşçylyk we zekinli we hünärmenligiňizi ikrar edilmegiň sobutnamasy sadyk netijeli işçilik täze ýeňişler häkli meýnamalaryň we wezipeleriň ýerine ýetirilmegini arzu etýäris. Tejribeňiz, biliminiz we güýjüňiz gowy ýetişmeleriniz we täze üstünlikleri açary bolsun. Sizi Türkmenistanyň prezidenti Murat Gurbanowy saýlanmagy bilen gutlaýar. Türkmenistanyň ähli raýatlaryna ýanam we goldaw üçin sag bolsun atýarys. Поздравляем Гурбанова Мурата Ильича с заслуженной, убедительной и крайне важной победой на выборах президента Туркменистана, который состоялся 12 марта 2022 года. Высокое доверие, оказанное народом Туркменистана, является свидетельством признания вашего авторитета, таланта руководителя и профессионализма. Желаем вам здоровья, плодотворной деятельности, новых побед, предотвращения в жизни всех планов и поставленных задач. Пусть ваш опыт и знания, энергия станет залогом добрых перемен, новых совершений. Мы
поздравляем с избранием президента Туркменистана Курбанова Мурада Кылычевича. Благодарим вас, всех граждан Туркменистана, за участие в электронных выборах, оказание доверия и поддержку. Спасибо. Köp sağ olun Timur. Onu inniki söz bizim iyileşimiz ören düşünceli gatnaşyan bir siyasi harekete hem de Türkmenistan'ı yağdaylan ütlemek için ulu koşun koşan iyileşimiz Nurcan'a söz veriyor. Nurcan onu söz sizden aydı verin. Mikrofonum açık oydu. Açık açık. Ben de öz gezegimde Murat Kurban sizi aduşu kutlayan Yürekten kutlayas. Bütün halkımız kutlayas. Sizin eden işlerinizde ulu üstünlükler kazanmanızı arzu ediyoruz. Size katı ulu umut bağlayas. Hemimiz Türkmen halkı inşallah gelecekte daha da yine de büyük şeyleri koşarız. Yanımızdaki kömek eden Akvel Sapar'a Timur Serker'de yine de aktivistlerimize köp sağ olaydı yani. Yeniş bir. Sağ olun. Nurcan, elbette bana da şunca 30 yaşıyla çeken görüşten son indi men 80-nji ýylyň ortalaryndan bäri açyk görüşüň içinde gezip biren adam, görüşüp biren adam öz galamym bilen, öz zekinim bilen şu ýyllaryň içinde ilkinji gedek garaşdyrlyk döwrüne ilkinji demokratik prezidentin demokratik kandidatyň ýeňenligini hem de Türkmenistanyň 3-nji prezidenti bolanyny habar bermek men üçin ören ýakymly. Şoň üçin biz şu gepleşigimizi yine de biraz wagt dowam etsek hem de iyileşlemimizi begendirsek diýip şeýle hatap edýärm. Inni şu taýda şuň kun şular ýaly üýtgeşik gün bir mawtumulyň iň bir beýik goşularynyň birini okumalyk mümkin näl. Men şuň 400 000-den gowrak türkmen garaşdanlarynyň Türkmenistanlylaryň şu elektron saýlawa gatnaşyp olaryň da 200 000-den gowragynyň demokratik kandidata ses berenligini görenimde şu mawtumulyň mundan 300 ýyl öň ýazan bir goşgusynyň ören hakykatlygyny ýene bir gezek görýetirdim. Türkmenler bir-birine bil baglasa, bir-birine anansa, dil biriktirse Türkmenliň başarmajak işi ýok. Ine öz wagtynda mawtumuly bu arada şeýle ýazypdyr. Türkmeniň Ceyhun bilen bahry kadar arasy, çöl üstünden öser yeli Türkmeniň gülgunçosy gara gözüm garasy, gara dağdan iner yeli Türkmen, fiili Türkmeniň hak sylamış bardyr onuň saýasy, çırpınşar çölünden neri maýasy, reňbereň gül açar ýaşyl ýaýlasy, gark bolmuş reyhana çölü Türkmeniň. Al ýaşyl bürünüp çykar perisi, kököýüp bark urur anwaryň ýysy, beg töre aksakkal ýurduň eýesi, küren tutar gözel ýyly Türkmeniň. Ol merdiň ogludur, mertdir pederi, görowly gardaşy serhoşdur seri, dağda düzde kowsa saýýatlar diri, ala bilmez ýolbars ogly Türkmeniň. Köngüller, yürekler bir bolup başlar, tartsa ýygyn erer topraklar, daşlar, bir soprada taýýar kılınsa aşlar, göteriler ol ykbaly Türkmeniň. Köngül howalanar ata çıkanna, dağlar lagla döner gyýa bakanna, bal getirer joşup derýa akanna, bent tutturmaz gelse fiili Türkmeniň. Gapyl galmaz, döwüşgüni har olmaz, gargyşly nazara giriftar olmaz, bilbillen aýrylyp solup saralmaz, daýym anwar saçar gülü Türkmeniň. Tireler gardaşdyr, uru ýarydyr, akwallar ters gelmez, hakyň nurudur, mertler ata çyksa, söwüş sarıdyr, ýol üstüne ýörer, ýoly Türkmeniň. Serhoş bolup çykar jiger dağlanmaz, daşlary sýndyrar ýoly bağlanmaz, gözüm gaýra düşmez, köngül eglenmez,
magtym uly sözler tili türkmeniň. Gaderli iyleşler, mehriban watandaşlar, ynhanyny 2022-nji ýylyň 12-nji martyndan soň bu nowatdan naşarky prezident saýlawlaryndan soň haçanla demokratik platformadan dalaşgar görkezlen demokratik kandidat Türkmenistanyň prezidentlik saýlawyna ýeňiş ýazanan soň Türkmenistanyna täze bir eýýamyň başlanýanlygyny öýlan etmek bolar. Şonuň üçin hem gelin ýene-de öz şuun kuun özünnäki pikirleri bilen näme maksadynyň bardygyny Türkmenistanyna nähili özgörüşlerden iň derwayys özgörüşlerden başlamakçydygyny aýtmak üçin Murat Gurbanowyň özüne sözü geçirelim. Murat aýdyber. Salamu aleykum. Yeni olarak hormatly vatandaşlar. Şu aýdylan sözleri hemmäňde sözler üçin sag bolsun. Ýani doğrudan 1,5 ýylda biz köp iş etdik. Aktivistler bolup. Diňe biz ýa diňe dewletler hemmäň. Ýadyňyzda bolsa şundan bir 2 ýyl mundan olar. Türkmeni görenne kelletine görýär. Türkmeni görenne gaçýar. Türkmeni görenne diňe ýankyzýan berýär. Hiç kim gollanmapdy. Diňe Berdimuhammedowyň ýarlaklary Berdimuhammedow gorýar. Bizde bir jemgyýetem ýokdy. Bizde bir etika, bizde bir ýanky asyllyk, bizde bir watançylyk ýokdy. Bizde köp zat ýokdy. Ine 1,5 ýylda biz halkymyz bilen bile bolup kynçylyk gününe, agyr günlerine, gowy günlerine, şat günlerine bolup biz agyr bolup başladyk. Ine şu netijeler Türkmenistanyň halky agyr birleşip başlandyğı görkezýär. 400 000 adamdan ýokary saýlawlara gatnaşdylar. Köpüsi bir adam gatnaşan ýagdaýynda arkasyna 3-4 adam maşgalaty çağırary we dogunlaryny açdy. Ses berip bilmedikler. Umman aýdyp görseň şunu arkyn 4-5 köpelip bolýar. Şonça adamlar hakykatdan ham täzelikleri, özgörüşleri isleýär. 30 ýyldan beri garaşyp umyd edip geldiler. Eger ýadymyzda bolsa şundan bir 2 ýyl bolmaka adamyň umydam öçükdi. Hemme zat öçükdi. Adamy inni şuun umydly bolup başlady. Men her wagt aýdýan, egerde biz maksat boýunça bizim öňümizde durup biljek zat ýokdur. Meniň bir senseyim diýdi. Sen 10-dan garawşyň, 20-dan garawşyň diňe tatamyda görüşdi boldy. Şoýada ýeňilsen, sen näçe köp uşalsaň, şonça köp jogap garşyň vardy. Unutma şonu. Sen utulmana hakyň ýokdur diýip, ýani bize öwredýärdi. Ne şoýaly, näçe köp berip alsaň, şonça boşuň köp. Te haçan sen halk saýlasa, sen hökman boş bolýar. Haçan seni prezident köşkünde gildiğin 2 adam saýlasa, sen hiç kimine borcun ýok. Sen aýdym maşin sürüp kediller edip gelýär. Ine Türkmenistan öz demokratiýa ýoluna iň uly birinji ädim etdi. Inni muňyzy biz Ýewropa döwletleriniň ýolbaşçylary, halkara gurumlar, bütün dünýäde demokratiýa üçin güreşen adamlar galdyryp Türkmenistany inni borç eder. Şol bizim gazanan üstünlüklerimiz hata almana. Egerde hata almasa sansa oturup şu rejimi biz gyra aýrar. Ine şu kanun ýollary, başga ýollar, ýargyn ýollar ýa beýlek ýollar ol agyr ýagdaýa getirýär. Ol adamlaryň ölümine getirýär. Ol agyr ýagdaýa. Şoň üçin her wagt kanun ýol bardyr. Ýöne onu güýçlendirmeli. Bizim halkymyz ynanmokdy. Ay, burada başajakly adamyz ýok. Sen hiç şart etmersiň. Senden tok ýok, menden tok ýok, bizim hiç kimden tok ýok. Tok bar. Netije diýende tolk diýende şo bizde netije ýok diýen. Netije ýok. 400 000 adam özgürlük isleýär. İçindäki Türkmenistanyň içindäki hemme halk ýani ýaşan adamlar özgürlük isleýär. Şu eýýän men 2 çykyşym etdim syýasy maksatlarym boýunça. Näme biz ederdik? Rus dilini ve Türkmen dilini. Ine şu bir günlükde iqtisadi boýunça
ýa-ni maksatnamalar, meýilnamalar çykar. Nähil biz şol maksatlara ýeter, hemme zadyň ölçegli, sany we niýeden alınjakdygyny dogry düşündirler. Ýöne asmanyň tamamda. Egerde siz siyasi meýilnama serden bolsaňyz, men her wagt bütün dünýä halkara paktlara ýa-da konvensiýalara ýa-da şertnamalara seredip şoňa görä ýa-ni hereketleri edýän. Sebäbi näçe? Sebäbi demokratiýa görüşine, demokratiýa ýoluna eýýäm ömürden, has ömürden ýurtlar bar. Eýýäm olar adam gymmatlyklary goýdular. Türkmenistanda adam gymmatlyklary düýünden ýok. Türkmenistanda bir adamyň jany hiç sada diýýär. 5-10 dolar. Afrika ýurtlaryna da gymmatlar. Biz şoňa düşdük. Indi şonu aýyrmak üçin iň esasy we iň birinji günden başlap, egerde men ýol boşup başlasam, birinji günden başlap siz adatlygy duýarsyňyz. İstenli adam, istenlik wagt çykyp giýip biler Türkmenistana. İstenli adam, istenlik wagt pasportyny bütün dünýäde çalyşyp biler. Diňe Türkmenistanda. İstenlik ilçhanada. İstenli adam, istenlik wagt giýje günni valuta çalyşak bolsa, giýje güni işläp durup çalyşar. İstenli adam, istenlik wagt giýje güni işläp ýa diňje alyp Türkmenistana arkyň gezipdiler. Bizim esas maksadymyz birinji bilen hemme adamlaryň ýagdaýlaryny, hal ýagdaýlaryny gowruşdurmak. Gaty çat ýagdaý. İkinji esas zat bizim etmeli zadymyz. Biz Türkmenistanyň içinde daşyny ýaşayan adamlaryň watan duýgusyny, Türkmenistanyň topragy şonuň öz topragy, öz şol adam iýesi şoň diýip şu düşünjeler, şu duýgulary döretmeli. Onu söz bilen bolmaz. Onu diňe hereketler bilen. Ananyň watandaşlar, meniň ustam aýýady, kaçanda sen bir tehnika bilýän bolsaň, bir ýerini ýykyp bilýän bolsaň, ol bir jaýyň içindäki bir mebel, ýa-ni alın bir mebeliň ýöne fundament bolar. Şol ýaly Türkmenistanyň ykdysadyýatyny galdyrmak ulug mesele de. Türkmenistanyň halkynyň hal ýagdaýyny galdyrmak ulug mesele de. Biz onu edip ýör. Iň esas agyr mesele fundament adamlaryň watançy duýgusyny, adamlaryň Türkmenistan menimki, men şoň iýesi diýip şu duýgulary her adamda döretmek. Ine onun üçin biz diňe ykdysadyýatda, diňe siýasatda, diňe sosial problemlerde, durmuş problemlerde bizim kellelerimizde uly rewolýusiýa geçmeli. Uly çalyşmalar, özgörşükler geçmeli. Özgörşükler her wagt Türkmenistanda bolmaly. Başyn depkin bilen başlamaly, şonu saklap gitmeli. Şol ritmi. Sebäbi özgörşükler bolmasa, biz gaty ýa-da biz şeýle bir gaty ýa-da siz habaryny da ýok. Biz indi ömür gitmeli. Biz Ýewropa döwletlerini ýetmeli. 10 ýyl alma. Biz 4 ýyl alma, gün orta Ýewropa döwletlerini ýetmeli. Dubayda ýaly ýaşar, Dubayň ýaşaýdy, onu ýaly gowy däldi. Biz ondan gowy ýaşadyk. Şonuň üçin Ýewropa döwletleri, gün orta döwletleri durup bize garaşan ok. Olar her gün ösýär. Diýmek biz şolardan 2-3 össe dikmi ýörüň. Şonuň üçin meniň öz ykdysady, sosial durmuş meýilnamalarym boýunça şu bir günlükde men size ýa-ni jikme-jik beýan ederim. Häzir wagtda alyp durmaýyn. Bir diýjek zadym, hormatly watandaşlar. Häzir türkmen halky utdy. O sizin utuşuňyz. Sebäbi sizin saýlawňyz şu. Siz saýlanýar. Siz 30 ýylda bir gerek isleýän zady edilmeli. Men diýjek bolýan zadym, eger biz istesek şo bolýan eken. Siz istediňiz şo boldy. Indi şu zatlar, şu hakyky halkyň pikirini resmi taýdan geçirmek ol bir prosedura. Ol kıymetine de. Yine de bir agly birleşsek, onu çat ýagdaýda geçirir. Ine şondan berdim Muhammed Farokka, şondan diktatorlar okka. Bizim esas maksadymyz
Kim olsun prezident. Ýöne şo bolan prezident arasda asuda, paýhasly we halky öňe gitmeli. Dine Türkmenistanyň iqtisadiýetinde hemme derejelerini ýokarlamak gitmeli. Şoň üçin ýeňişlere biz biletmeli, özgeçleri hemmemiz biletmeli. Diňemenler, diňesizler. Sağ olun Murat. Başlan men ştada bir kysany möhüm belli etmekçide. Siz ýa-ni sözüňiziň başynda aýtdyňyz, Türkmenlerde bir näçe ilminiň etika da galmady, birek anama galmady, hormata almady diýdiňiz. Men şuň bilen o diýen lalaşamak, ýa-da men Türkmenleriň birek hormatsyzlygyny gördüm, anamsyzlygyny görüp gelýän kän wagtlardan bäri ýöne her halda Türkmenler gowy akyl bar, su akar daş galar diýdi. Edepden çyksa adam çykandyr. Hormatyny ýitirjek adam ýitirendir. Anamsyzlygyny, anamyny bire-birine ýitirjek, ýitirendir, ýitirmejek saklandyr. Egerde şol adamlar, şu anamyny saklan, Türkmeniň geljegine ananýan adamlar saklanyp galmadyk bolanyny bugün 2022-nji ýylyň 10-njy martynda 400 000-den gowrak biziň halkymyz şu saýlawlara gatnaşyp sen kandidaturan gollamaly. Şoň üçin men bu meselede birazjyk men öz garaýşym bar. Hemişe de aýdyp gelýän Türkmeniň arasynda näme diýsem adamlar öz hakyna jür adamlar, arasda adamlar gatykän, olar dogrusyny aýtsaň halkyň köplügi şolardan ibarat. Ýöne gynansaňam ýükü saman, çüýrük saman olan bir topar yeňil adamlar derrew bozulmak ýoluna düşdiler, korrupsiýa ýoluna düşdiler, owurluk ýoluna düşdiler. Elbetde olaram geljekde şu gowy adamlaryň täsiri bilen hem de gowy düzgün döretlerine ýene de towba edip dogry ýola gelerler diýip men umyt edýän. Ikinji bir ýene de etjek belligim, olam biz bary ýoly bir 10 ýylda Ýewropa döwletleriniň ýygynyň ýetip biler diýen şeýle umydymy bildirdim. Ýöne men pikirimçe bu ören bir real bolmadyk. Hakykata o diýen bir ýakyn bolmadyk umyt. Şoň üçin mümkin bolsa halka şoňaly amala aşmajak, bitmejek arzulary, bitmejek nemeleri wada etmelem diýenler. Bize men pikirimçe gaty bilelikdäki gaty agyr iş garaşýa, elbetde bugün sen öz ýürek çoşuryny beýan edýän, şo tiýdirek halkyň gowdurmuşa ýetmegini isleýän, onu bize misleýär. Ýöne muňa garamadan meniň pikirimçe entekler biziň öňümizde ol Ýewropa döwletleri beýlede dursun. Iň bolmanda öz ýakynymyzdaky Azerbaýjanyň ýa Gazagystanyň ýygynyň ýetmegen biz üçin häzirlikçe uly bir meselem diýen. Ýöne muňa garamadan näme? Biziň bir kiçijik hem baý ýurdumyz bar, bary ýogum 5-6 million halkymyz bar. Eger işler dogrudan siziň aýdyşyňyz ýa dogry ýola goýulsa, hakyky spesialistler ýokary bilim alan, onu da para töläp däl, hakyky okap bilim alan oglan gyzlar möhüm uçastaklarda, bölümlerde, edaralarda oturdulsa, şolara iş verilse, hem halkın inisiatiwasyna ýol açylsa, hem de adamlaryň hemmesiniň start mümkinçilikleri deňleşdirilse, onu belki edil siziň aýdyşyňyz ýaly ösüş Türkmenistanda has uzagym, has tidem gidibiler. Ini ştaýda men Nurjana bir soraw bermekçi. Nurjan, mümkin bolsa siz aýdaýsaňyz, Murat Gurbanow men ýanky aýdyşym ýaly eger Türkmenistanyň merkez saýlaw komissiýasy saýlawlaryň ikinji turuny, ikinji aýlawyny elan edip, şol ikinji aýlawda da Murat Gurbanow bilen Serdar Berdimuhammedowyň arasyndaky bäsleşigi ýola goýmasa, täzeden şol ikisiniň haýsynyň ýeňýänligini ma'lum etmese halka, onu avtomatik suratda şu iki bäsleşiň arasynda köp ses alan adam kandidat prezident hasaplanmaly. Ol dünýä praktikasynda hemişe şeýledilýär. Şonuň üçin egerde häzir Türkmenistanyň merkez saýlaw komissiýasy, umumyň Türkmenistanyň agar edýän rejim şu saýlawlaryň ikinji aýlawyny geçirmekden, turuny geçirmekden boyun açyrsa, hem de Murat Gurbanow Türkmenistanyň prezidenti bolsa, Türkmen aýallary üçin, aýal gyzlar üçin şu näme aňyzdardy? Siz demokratik herekete gatnaşan aýal adam hökmünde näme aýdyp biljek şu arada? Yani sesiniz açın mikrofonu Nurjan.
Açık mı? Inna çıkalı. Ha. İkinci tur bolar diye umid ediyoruz. Murat Kurbanç yani köp ses bilen birinci yerde duruyor. Sizin aydışınız yani üçüncü prezident deyip biz de ilan ediyoruz, uydum ediyoruz. Bolcağını da inanıyoruz. Yani böyle ayal Doğru. Ayalgıylara neyme berip bilerini demokratik prezident. Hemme taraftan ayalgıyların inisiativatına da yol açılar. Şonu bilin neme Türkmen ayalgıylanmadan bir Türkmenin geleceği üçün, yurdumuzun geleceği üçün bir ayratin bir goşup bilecek goşantılar var mı? Şu barada ayda aytanız. Niye hilek? Siz ödünüz Türkmenistan'a dolanıp bararsınız ahirin. Şonu siz niye etmekçi? Hani demokratik kuruluş berkarar oluyor Türkmenistan'da. Siz niyemeleri edip bilecek halk yurdu üçün? Ayal adam hükmünde, ene hükmünde. Önceden ayal kızları erkeklerden ayrılmalı değil. Hemme vazifalerde ayal maşgalların bolmağını isleyez. Ayal maşgalların goşandı köp. Bizim aktivistlerimizden yani %50'si ayal maşgallar. Doğumlu iş becerecek ayallar. Biz her zaman Murat Kurbanov'un yanında. Öyle. Doğru. Yani siz demokratik kuruluşun yanında. Elbette o demokratik prezidentim kollarınız öğren goğu yönü hiç vaat bir adamdan kumir yani bir adamdan bir beyiklik yasacak olmalı. O önden görülüp gelinen de dine kanunları bil bağlamalı. Dine kanunlar hakiki demokratik kanunlar hem hukuk devleti hem adamlar için den start mümkünçülüğünü yani başlangıç mümkünçülüğünü döredip bile hem yurtta sarsmacak hakiki hukuk devletinin yaşamanı üçün edip bile. Şonun için elbette bir muradi ilk baştan kollanan adamlar hükmünü bir onu yeka koymaz, o düşünüklü zat yönü bizim esası etmeli işimiz murada 3. prezident, demokratik prezident hükmünü Türkmenistan'la tidirek konstitusiyanın yani yurdun, devletin baş kanununun tiyadeden işlenip kabul edilmeni gurnamağa kömek etmeli hem de ehli kanunun edil sagat yani işlettirmeni kazanmağa kömek etmeli men fikir ediyen. İnni şutayda men bir bizim klasik şahirimiz Seydi'nin bir gati şöhratlı koşkusunu, gati belli koşkusunu okap beresim geliyor. Adamlar yine şun Türkmenler yine de bir gedek 400 mindən goğrak Türkmen saylovçuları öýleriniň gaýratlydığını, düşünjeliliğini, mertligini subut etdiler. Hem de elektron ses berişlige gatnaşdylar. Şolaryň 200 mindən goğragam Türkmenistanyň prezidentligine demokratik kandidaty gollap ona ses berdiler. Şonuň üçin şunun şeyler men şu demokratik Türkmenistan üçin görüşýän adamlara bir nusga hökmüne Seydi'nin şu goşusunu yadladasım gelýär. Goý biziň her birimiziň ýadymyzda şu goşugy giýjegiňi ýadda saklalyň her birimiz şunu. Dönmenem begler. Watan üçin çykdym gyýrat üstüne. Tä janym çykynça dönmenem begler. Dikdir serim düşmen düşmanasyna silley aksaganyň ganmanam begler. İlim üçün şirin janyn geçermen, düldül münüp ganat bağlap uçormen, namart dälem, haktan kasam içermen, yanıp duran narmen, sönmenim begler. Yesir galmaz oğlan uşak ağlayıp, oda düşmez aşık yürek dağlayıp, men hem şugun murtezadan çağlayıp, kasa kıllım onun dälmenim begler. Tomaşa eýlenler kılan urşuma, 100 000 leşker çıkabilmez garşyma, är ýigit men mertlik bilen durşuma, odur orlar men hem yanmanam begler.
därmenlip çıktın bile görmäge, leşger tartıp Mir Haydar'ı urmaga, il gün üçün şırın canım bermäge, urdum başım şertten kıyınmanam beyler. Hak edillen sallı meni bu yolu, zan vermeyen diri düşmenim golo, tomoşa kılınlar bulunun fiile, niçe gan yuttum ganmanım beyler. Erden önüm, erlik bilen ötörmen, kim dostum düşmanım parhın bilermen, töweşde ağlaman, şat men, gülermen, namart olup dünya inmenim beyler. Yat kılar men görewlüğünü zamany, Ali Murteza'nın Şahı Merdani, Rüstem Zal, İskender Gazar Pelvani, orta attım, köpün sanmanım beyler. Seydi çıktı, atın yarağın beslep, gan gördü gözlerim yürek höweslep, kaçmanım, ölürmen köp leşger islep, töweş üçün çıktım, dönmenim beyler. Bu taýda inni biziň şu goşgudan almaladymyz, biz öz şu Türkmenistanyny demokratik hukuk döwletini, hemmäniň hukugynyň, hakynyň, hukugynyň deň boljak döwlet sistemasyny gurmakda ýyla gaýtmak ýokdur bize. Biz şunu hemmämiz bir adam ýalak bolup talap etmeli. Biz iň adından şu göreşde biziň ýanymyzda 400 000-den gowrak adamyň boljakdygyna ananýarys. Şolaryň 200 000-den gowranyň bolsa hut demokratik pikirli adamlardygyny hem görýäris. Bu ören ulu güýç. Türkmenistanyňky häzirki başistik, başyçylyk rejimi güm edip mundan dynmak üçin şol 200 000 adam yeterlik. Şol 200 000 adam mümkinçilik bolanyny biz hemmämiz demokratik güýçler Türkmenistana barar, hemde biz baran wagtymyz siz gaýrat edinde biz bilen deň göreşe çykyn. Ana şonu biz Türkmenistany halkyň emri bilen ýörýän döwleti öwürmen höttesinden gelersiz. Onu inni näme gadyrly pikirdeşler giýje bir çene bardy. Biz bugünlükçe belki de bu gepleşigimiz jemlemeliler. Murat, siz nähil pikir edýäňiz? Mikrofonu açın. Sağ olun, köp hemmäňize men hemme vatandaşlarymyza sağ olun ýa. Meni gorlap we beýlekleri gorlap şu ses bereniňizde şu ýaly aktiv bolanyňyza gördüňizmi? Biz hakykatdan hem arasda açyk saýlawlar geçip ýan ekenik. Bu saýlawlar neutral tarapyndan geçirildi. Nezip bolsa eýer maglumatlar saýta seretdirip üýtgemeli. Ya men doğru bulary ýanky özler bu zat diýmede men goşulýarm. Ýalňa da habarlaşdym onu eýem bular ýanky öz işlerini edýärler de biz dinlämoklar öz işleri bilen. Men diýjek bolýanlarym biz aktiv bolduk. Şu üstünlükler meňkide, şu üstünlükler sizinki. Bizim esas maksadymyz Türkmenistany özgürlük etmek. Eýer Türkmenistanyň içinde hemmäňiz sizin deň derejede ýolbaş bolmana mümkinçiliginiz bar. Ve bolar her wagt, diňe bir günde her wagt Türkmenistanyň dowamyny hiç bir tohum ýa maşgala basyp almaz. Ya hiç bir vilayet Türkmenistan saklamaz. 5 vilayet 5 dowam. Maňa köp adamlar jaň edip gorlady şu 3 günde. Bir topar adam Türkmenistanyň pasportlaryny kopýalaryny ugrady. Men oraya yok gerekli diýdim, ugrady, men size ses berjek. Öldür aýtmyň. Türkmenistanyň halky taýar özgürlükçe. Biz häzir juridik taýdan meseleleri çözeli, Türkmenistana baryp Türkmenistanyň halkyny bilen biz özgürlük etmeli. Başga açy ýok. Hemmäňe köp taňa ýakaryn. Biz görüşimiz duruzmaz. Da konsolidasiýa birinji çykyşymdan bäri aýtyp gelýän. Biz Berdimuhammedowyň bu kurulundan tutdukmy? Yıkman goýulýar. Sağ olun, hormatly vatandaşlar. Doğru. Berdimuhammedowyň Bokurdowy 3 Bokurdokdan ibaret. O 3 kelle Lajdarha. Berdimuhammedow, Ram Temjadan. Şu 3 kelle Lajdarhany biz ýeňmeli hem Türkmenistanyň kowup ot bilen kowup çykarmaly şonu halk bilen bilelikde. Elbetde ol işlerini ediler. Bizim ýeňişimiz, hakyky ýeňişimiz Türkmenistanyna boljak ýeňişlerimiz inni
gününden goloýlaýar. Şu yeňişli dabaraly gününe men ýene de bir gezek biziň şu demokratik hereketimiziň düýbüni tutmaga gatnaşan özümüziň şeýle wepaly arkadaşlarymyzy eginleşlerimizi ýatlaman bilemok. Ýene de bir gezek şu taýda men Hudaýa şükür ayatda diýeri gelip beren Nurberdi Nurmemmede uly minnetdarlyk bildiresim gelýär. Ol agzbirlik halk hereketi dören günden beýlek şol hereketin güýçlenmegi hem de halkyň arasynda awray almak üçin gaty uly işler etdi we ol häzirem biziň aramyzda ayatda gelip ber. Köp sag ol Taňry ýalkasyn Nurberdi öz döwründe alyp baran beýik demokratik işlem üçin. Şeýle de bugün biziň öz aramyzda bolmadyk dünýäden ötüp giden ören gowy merdana eginleşlerimiz bardy. Olaryň şuň ruhy şat bolsun, Baba Öklüň, Akmurat Şiir, Avdy Kuly, Şiraly Nurmurat ýaly adamlar, başga da Mommo aga, Ýowşan aga, Ýowşan Çeleten. Şu adamlar beýleki onlarça, yüzlerce adamlar olaň diýirleri ömürleri uzak bolsun, dünýeden ötüp gidenleriň hem ruhy şat bolsun. Şol adamlaryň eden işleri ýitip gitmedi. Ine ahir soňuna 2020-nji ýylyň 12-nji martynda ol ören gowy netije berdi. Netijede demokratik platformadan dalaşýar hödürlenen demokratik kandidat Murat Gurbanov Türkmenistanyň 3-nji prezidenti diýen ady aldy. Hem de şol wezipe münasipdygyny halkyň ses bermegi bilen subut etdi. Egerde Türkmenistanyň ýene de bir gezek gaýtalýan Merkezi Saýlaw Komissiýasy saýlawlaryň ikinji turuny, ikinji döwrüni geçirmese, onu avtomatik suratda Murat Gurbanov Türkmenistanyň 3-nji prezidenti diýip hasaplanır. Egerde siz Türkmenistanyň garamatkeşleri ähli jogapkärçiligi duyup saýlawlaryň ikinji turuny geçirseňiz, ikinji döwrüni geçirseňiz, biziň kandidatymyz oňa gatnaşmaga taýýar. Şeýle-de Murat, birinji döwürde uly ýeňiş adanan adam, ony ikinji döwürde ol ýeňişini hasam berkidip biler. Belgi jowny taýýar. Doğru. Onu näme? Gaderly iýleşler, mehriban watandaşlar, biz siziň hemmeňizi bu gije ullokan ýeňiş bilen Türkmen halkynyň täze taryhyny, Türkmenistanyň täze taryhyny biziň hemmeňiziň ykbalymyza ullokan täsir etjek uly ýeňiş bilen gutlaýarys. Hem de size geljekde gowy durmuş hakyky hukuk döwletini demokratik döwletde ýaşajakdygyny hem ýaşamagyny arzu edýär. Onu ruhsat bolsa adamlar biz öz iýleşlerimiz bilen häzirlikçe hoşlaşalım. Gaderly iýleşler, şunuň bilen biz demokratik kandidat Murat Gurbanowyň uly ýeňişine bagyşlanan ilkinji deslapky gepleşigimizi geçirip gutarýar. Ýene de efirde duruşýançak hoş sag bolun.